Assalamu Aleyküm. Ine atam. Cennet bazar sag gapdaly. 31-nji, 32-nji dükanda. Aha. Gelýän meň adym berdi. Islän zadyňy alyber. Ine ala atam. Agam, çynyňy aýdýaňmy? Aý, atam jan, nägile men dost diýip getiremsoň bar, alsana hojalygyňa gerek zat. Özem bar hemme zat bar, seret. Lampa gerek. Al, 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 al. A, neme, neme. Rozetka-da gerek. Al. Be, alyber, berekella. Alaýyn. Haw, al, haw, ne? Bir hili. Ýaýdanyşyp durduň be. Äý, gör-ä bu zatlaryny atýorka zat gerek eken saňa ine. Ondanam gerek ol atagy. Eý, baý, bar gurluşyň zatlary bar eken-ä bärde. Be. Ine, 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 ine. Patron ine, ne? Ine. Al, haw, bir bir günlügin aşa gelip duran bar, ýaýdanyp durduň dary. Haýran galýan dary. Peçem alalım. Alaýyn. Al al. Al, al. Ine, ine, höň näme? Oo, Togum näme etýär? Gelip-gelip edýärdik. Alla haw arkaýyn. Aý, özüm saýlap-da. Ýok, alýan, alýan. Alybermelimi? Gerek zadyň arkaýyn alsana atam, näme ýaýdanyp dursuň eý, eý, haýran galma. Alla haw, al, aý berekella. Aý, mundanam al haw ine. Gerek Daşarda. Haw, haw, al. Eý, kraska-da, ine kraskalaram bardyr atam, gerek bolsa. Alýa, ondan 5 sany. Valla. Neme? Ha. Eý, gözläp görme muny. Ine, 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 höw. Gapymy gulplap bilemok diýip, ogluň garawullaýyp ýör. Aha. Aldyňmy? Begli, begli. Bulara serede. Her hil görnüşi bar eken. Al, al, näme gerek bolsa al. Boldumy, ýene gerek zadyň barmy atam? Aý, bolýa-laý. Saňa agram salmaýyn. Eý, maňa agram ýok-ow, atam, şu geleni göre al, näme alasyň gelse al şu Aý. wagt. Bir blogam tok sim boldy. Boldumy? Ha. Onam alaýyn, Bir boldy tok dämi? dämi? Hawa. Başga gerek zadyň ýok dämi? Aý, boldy-laý. Boldumy toşla? Oglanlar nemedir? Ine men wada berendirin. Klient getirjek diýdim, ine getirdim. Dogry dälmi? Hawa, ynha klient. Indi bir hasaplaşdyryp bir çegini çykaryp ber. Ha, öz hasaplaşyp ber. Bolma tamam. Tamam, hasaplaşyp bar ber onda. Begli. Begli.